Assalamu alaikum hormatly vatandaşlar. Şu gün ine 2025 yılın 8 Mart hepdeniň şenbe güni. Hoş geldiňiz Türkmenistan Demokratik Platformasynyň kanallarına. Hormatly vatandaşlar, şu gün men şu pursatdan peýdalanyp biziň aýan gyýlarymyzy, ejelerimizi, enelerimizi ýetip gelen 8 Mart bayramlaryny kutlaýan, kutlamak bilen birinji bilen jan sağlyk, ömür wagtlyk, uzak ömür we maşgala bilen agzybir bolup şu bayram bellemäni arzu edýär. Hormatly vatandaşlar, şu gün men efirim başlaýan, ýa-ni şu efirde biz Türkmenistanyň MHM agentleri mesçitde kalboşlar ogurlaýarlar we innik hepden başlap bolsa tespi monçuklary ogurlamaly diýip ýa-ni görkezme aldylar. Türkmenistanyň häzir bilşiňiz ýaly Ýewropadan komissiýa geldi. Şu gurbanly keselem bolsa hökgörlüp çykyp şolary garşy aldy. Ogurny şo ýere goýberek. Ogurny hafam edip. Men häzir ýa-ni mesçitlere geçmekden bir kiçik ýa-ni informasiýa beren Türkmenistan boýunça ondan mesçitlere geçer. Ine Türkmenistanyň Arkadaş şäherini guran adamlar Türkiýede ýaşap ýörler, şolar diýär. Murada aýt biziň halkymyza biz şunu gurduk diýär. 10 halta betonu sement koymalı bolsa biz şoň 4-5 goýduk diýär. Mezur ýagdaýda başgalar ogurlaýar diýär. Sementi maşinlar diýje çykarýardylar. Häzirim çykarýarlar. Eger armatury 10-15 ýa-ni setr goýmaly bolsa 3-4 setr goýýar. Şoň üçin şo jaýlar 4-5 bal bolana ýykylarlar diýip aýdýar. Sertap bolsun adamlar. Ulu maşin ýanyndan geçende ýa-ni jaý çatyryk berer diýär. Ýoşurdan çatyryk berer. Şpaklovkadan biderek, şkatulkadan biderek sertap bolsunlar diýip aýdýar. Sizin bilşiňiz ýaly arkadaky şäherleri ýa-ni 50% alyny 50% boşdur. Oron pullaryny gurbany halkdan ýygnandy, ýa-ni arkadaş şäheriniň ikinji tapgyryna harçlamaly diýip ýa-ni şurýaly görkezme berdi. Ondan bir 100 milyon çykanok, 100 milyon dolar çykanok. Ben ikinji tapgyra 8 milyard pul berek. Ine gelin biz ýa-ni öz esas temamyza gelelim. Ine MHM öz agentlerini we şulçularyny bilen şolar bilen mesçitlerde kuş ogurlar. Kuş ogurlap şol kuşlary bir düşük haltasyna girip gidip çöle akýarlar, çölde de ýere öňüp gidýärler ýa şöyle ýakýarlar. Ne şeýdip gidýärler şonuň MHM agentlerini we onuň ýa-ni şulçularyny kaloş ogurlaýan, kuş ogurlaýan. Köp adamlar ýalana çykýarlar, onu azatlyk radiosyna aýtdy. Muny näme diýip edýärler? Agzalyk şo ýerde döretmek üçin, şo ýerde adamlar näerlik bildirip şo ýere barma diýýärler. Mesçitler adam üýtmeli provokasiýa diýärler. Inni hepde Gurbanyň görkezmesi boýunça Nazar Atagariýew şo ýere baranda monçuklary ogurlan diýär. Ýa-ni şol tespi monçuklary ogurlan we garynjalara korobka salyp, şu gary garynja, port garynja bar, şo ýerde tarabadan adından soň adamlara ýa-ni tüýç köke berilýär, şoň üçin atynda ýa-ni paketler portasyn adamlar näerden çykyp näerliklerini bilir barmaly ýa şöyle. Onda şundan MHM işgärler her zat edýär, şoň üçin adamlar üýtme diýýärler. ýa-ni oturup gürleşme diýýärler. Birden şo ýerde agdy birleşme diýýärler, hereketler edýär. Munda şundan provokasiýalar bar. Gynansak da mesçitleriň öňünde ýaş çağlar bar, pul diýýärler. Şu Allahyň öýüniň öňünde pul diýýärler we ýa-ni şolar meýtaş şu pulu meýtaş bolanyň diýýärler. Ine şu ýaly ýa-ni Gurbanyň halka garşy, mollalara garşy, mesçitlere garşy görüşýär. Ine şu käbir mollar mesçitlerde şeýle diýýärler. Gurbanyň Berdimuhammedow weserler bizim parçalarymyz. Siz itim strategiýasyny bolmaly. Garnyňyz dokmy? Keypiňiz köpmi? Aýlanyp ýöreňiz hiç zada goşulmaň. Eger hojaýyn öz itlerine nahar berse, iti onsoň dişlany o hojaýyna hiç zat diýen oga, sizem şoraýan parçamyza zat diýmän. Parçamyzy size hiç zat eden oga ýamanlyk diýip şoraýa strategiýany ýöredýär. Bu osa gülkünç. Şol bizde parça ýok, birden mollara aýdýan, bizde parça ýok, halk parçalar uruşturjak bolmaň, şu güneçelli bizde dogry aýtsam bir dinam uğurlu ýok. Bir uğurlu muhtem din atparan ok.
Moğolların käbirleri şu musulmançylygy ýani saklýa kalanlar bir şo ýerde ýani Gurbanyň Serdaryň kitaplaryny okuýar. Hökümet strategiýasyny geçirýär şöyle siýasatyny barýar. Din adat bolmaly konstitusiýanyň esasynda. Hökümete degişliler adat bolmaly. Şoň üçin şu meçhetlerde häzir hemme zat buluşup gitdi. Emheme öz ýani işlerini diýär, polisler diýär, moğollar diýär, halkym görgül näme näme bolup ýöräni düşünýär. Näme häzir düşünýär. Görkezme we indikepden bir hepde ýakly köşkler ordudur, indikepden monçuklara mogulýarlar. Serdap bolun hormatly watandaşlar. Şunun ýanky oýlap tapan Gurban bilen nazar ata gerek. Halka garşy görüşüň bir provokasiýasynyň bir metody. Esasy da halkda ynam döretmeli, agdyýylyk bozmaly. İkinci strategiýa şunun ulanýan strategiýasy Gurban bilen nazar ata gerek, maşgalary ýykmaly. Maşgalar agdyýylyk bolmaly. Eger maşgalar ýykylsa, agdyýylyk ýok. Adamlar agdyýylaşanok, bir-birinden daşlaşýar. Ine şulum ýani ataly oğlun kreslasyny, wezipetini ýani saklap berip bilýär, rejimi saklap berip bilýär. Ine şu ýaly tehnika ulanýarlar halka garşy. Men ýani moğollary ýüzüjek bolýanlar. Ne meçhit moğollary. Ine Gurban bilen emheme terroristleri size garşy görüşýär. Dinçilara ýani bizim dinime de garşy görüşýär. Siz görüňiz okmy şu zatlar? Bileňiz okmy? Ýaşlylar ýüzlenýän meçhidi bar ýa ýaşlylar. Görýänmi? Hökümet diýip ýören adamlar bandit. Talamançylar. Emhemeden bir gurumudan terrorist gurumuny ýasadylar da halka garşy günden görüşýär. Inanyň häzir oğurdan merkeze gelsen şu jerim edip gaçyryp goýberýär. Gider ýaly diýerler. Ine şu ýaldatlar hormatly watandaşlar, ataly ogul bizi şu ne haldalar, hatda meçhitde de öz siýasatyny ýöredip bizi agdyýylykdan bozjak bolýarlar. Şonuň üçin biz özümüze berk bolup, agdyýyl bolup, şuuru aýryp bir öz ýolumuzy almasak, bizim öňümüz gatarynky. Ine men size burada edin Gurban uly Berdimuhammedow öz eginleşlerine prezident bolan wagtlary öz eginleşlere şeýle diýär. Keyp çekip döwür sürün. Allah ýokdur, Huda ýokdur. Şu ýerde etdiň keyp edenin aňada hiç şart ýok, boş diýär. Ine arkada hacı, arkada Gurban Berdimuhammedow diýen zatlary. Musulmançylygy, ýa sadakalary, keyp çekip ýörenleri ine şu zatlary görkezýär. Üniversitede sadakadan pulun halkyň gasabyna diýär binamyz. Haja barwam tirýek çekip ara geçip keyp çekip ýör. Şu ýaly aýdandan edip ýör. Oğluna da diýär, soňky meçer keyp çekip öljek. Maňa ne şart diýme, saklama men diýip ýa-ki hedire diýip keyp çekip nime edip ýör. Arkadaş şäherine gurup getipýär. Ine Gurban Berdimuhammedow. Biz şuna inanyp, şuna daýanyp, şu milli lider halky bir zat eder, öňe gider, dolar ýagdara, ýene bir zat eder diýip garaşýar. Her kim öz ýerine şuňa görüşmeli. Her kim öz ýerine öz haklaryny gorap, näçe bildirip başlamaly. Ine häzir polisler, emhemeler gün aýdýar. Näerdämi? Hana köşkün ýanyna bar, arkada aýt, bize aýtma olatlar. Bizim görkezmemiz bar, biz şonu etmeli diýip aýdýar. Ine şonuň üçin men siziň hemmeňize gaýdýan. Biz köşküne barmaly. Biz köşküne baryp, şöyle wagtlyň hökümet döredip, Gurban bilen Serdar Berdimuhammedow tutsak etmeli. Şolu tutsak etsek, esasy zulmlar tutsak etsek, onu Türkmenistan'a bir zat bolup biler. Şonu koda barmasak, şonu etmesek, ýöne birek birimizi iýip, birek birimizi söýüp, birek birimizi Allah maşaýynçylyk edip, ýani ahlak taýdan gaçyryp kösünür. Sen misal üçin bir maşgala, gülýär maşgala. Hemme zatyň gülýäri, ýani çağıryn edepli, tertipli, hemme zat gülýär. Köçe çykýar, köçede buluşuk bolsa, köçede durmuk ýok bolsa, köçede kanunçylyk ýok bolsa, köçede hiç zat ýani ýüremede, konstitusiýanyň hiç bir maddasy işlemede, ýani polis, emheme we ýegenler gyýdan çağıryn zorlasa, näçin ölümi ýa jogap berjek, näçin çağıryny seretjek. Hiç adam etmir. Şoň üçin biz şu zatlary ýenmek üçin,
Şu Türkmenistan katastrofadan çıkmak için birinci bilen biz metçide var, üyüşüp köşküdarıp yürümeli. Başka lazım diyor. Şoň üçin men hemmäňleri akşamky tarawa namazyna çağırýan şo ýerde birek birimizden gürleşip, ady birleşip başlan. Kuşuňdan gorulursa, monjoňdan gorulursa biz şonu etmeli bolýar. Alazım diyor. Biz Türkmenistanda ne hökümet edaratynyň bir ýol başyna ynap bilýär, ya daýanyp bilýär. Biz Türkmenistanda ne moğollara dayanıp bilýär, ynap bilýär. Biz öz-özümize dayanmasak bizim başga ýanky alajymyz ýok. Şoň üçin hormatly watandaşlar, sizi hemmäňizi biz Ramazan bayram namazyna meçitler çağırýar we şonuň biz ýürek gitmeli, ýürüşlerimizi etmeli. Ine men gyýyka şunky gepleşim şundan ibaret, hormatly watandaşlar. Egerde soraňyz bolsa, şu videoň aşagyna ýazyn. Men ýene-de çykyş ederim, şu meçitler barda, ýanky Ramazan bayram ýürüşimiz barda, hemme zat aýdar öňünden. Şoň üçin akşamna tarwa namazyna baryp, birinciden aryksalanarsyňyz, ikinciden hem Allah hormaty edip namazyňyzy okarsyňyz, Allahdan diline edersiňiz we şu ýerde üýüşüp bütün emheme agentlerine görkezersiňiz. Siz ýekide köplük biz halkyň güýji iň uly güýçdir diýip görkezip bilersiňiz. Ine şu ýalda şunu aýtyp geçeýin diýdim. Hormatly watandaşlar, ýene öýerek biziň aýal gyýlarymyzy men ýetip gelen bayramdan tutýan. Şu günler biziň hemmämiz kösenýär. Aýal gyýlarymyzdan kösenýär, gelinlerimizden, ejelerimizden, enatlarymızdan kösenýär. Käbirlerimiz aýal gyýlarymyz daşyryp ýetýär. O ýerde görgürler, ýekölleri türme düşen ýaly bir kwartirada giýje güni 7 saat 24 işläp ýörler, birine hyzmat edýärler. Şu günler biz durulmaly. Biziň aýal maşgalalarymyzy biz ýygnamaly Türkmenistanda. Şu wagtda günler hem gelir, erkekler, aýal maşgalar siz öňe çykyp şonu güni getirmeseňiz hiç kim getirmez. Şoň üçin Türkmen halky azat bolmaly we azatlygyna çykmaly. Hormatly ýeşler, inniki duşlar çeldi, hoş salyn.